Salam hormatly agdalarymyz bugunky temamyz sanlar, görnüşleri, şolar hakynda gurulma boljak. Ýani sanlar näme diýmek? Umman sanlar hakynda maglumat edinýäs. Birinji natural sanlar. Natural san näme diýmek? Kesik demek bar şeýle. Ýani predmetler sanamak üçin ulanýan sanlar natural sanlar diýilýär. Predmeti bir zat sanamak üçin ulanýan sanlarymyz natural san bolup gelýär. Natural sanlar kısaca en harf bilen belirlenir. Baş en harf bilen. Mesela gündelik durmuşumuzda mesela en köp näme sanýas? Pul sanýas, doğru değil mi? Pullar sanamak üçin ýa-da goýunlar sanamak üçin eslendik burada di sanamak üçin ulanýan sanlarymyz natural sanlar diýilýär. Çünkü natural sanlar bar 2, 3, 4, 5 dip 6 dip dowam edýän şeýler. Şimdi dowam edelim onda. Şimdi bitin sanlar var. Şimdi şöyle kesiklemek bir okaryan sana düşündürecek. Natural sanlara, olara karşılık sanlara ve no sanı bitin san diýilýär. Demek natural sanlara ne oldu? Sağdak sanlar, şu 1, 2, 3 şular natural bolup diýär ve no ve ona karşılık sanlar. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 şolara karşılık sanlar näme bolýar? Karşılık sanlar minus 1, minus 2, minus 3 şular şu taýdak sanlar karşılık bolýar. Mesela 3'ün karşılığı minus 3, minus 2'nin karşılığı 2. Şu bolýar. Umman bitin sanlar. Bitiyor sanlar. Çünkü aşağıda da şöyle meseleleri berilen bitin sanlar ulanyan yerleri minus 2, minus 5 ya da 15, 10 şular. Devam edelim. Bitin sanlar Z harf bilen belenýär. Z, baş Z harf bilen ondan ýakdan çykarmalıyım. Devam edelim. Şimdi rasyonel sanlar näme? Rasyonel sanlar başkaça aýdyrmada drop sanlar. M atlaşan M görünüşünde ýalyp bolýan sanlar rasyonel san diýilýär. Bu yerde M bilen N näme bolmaly? Bitin san bolmaly. Yani şu M, N bitin san bolmaly. Yani geçdi ya 1, 2, 3, 7, 0. Şimdi ýöne şu şert var. Şu draw maýdan şu çaşan nora deň çünkü berde M'i nora bölüp bilemedik. Draw'un başga maýaty bölmek maýaty var. Bölen ýagdaýymda näme bolýar? Meselem diýeli 5'i nora bölsek kesiksiz ýagdaý bolýar. Yani manisiz ýagdaý bolýar çünkü. Şimdi rasyonel sanlar Q harf bilen belirlenýär. Rasyonel sanlar Q harf bilen belirlenýär. Şimdi aşağıda meselem var. Rasyonel sanlar haýsy sana değişli. 2'den 1, 3, 0,5, minus 2, 3'den 5, 1,5. Şular ýaly sanlara rasyonel sanlar diýilýär. Şol sanda ýani dik geçipdik. Natural san geçipdik. Bitin san olaram şu rasyonel sanlaryň bir bölük köplügi. Şolarym aslında rasyonel san. Berde pizza berden 3'ten 1 bölügi. Yani şu rasyonel sanlaryň ulanýan ýerini görkezlen. Devam edelim onda. Irrasyonel sanlar näme diýer? Irrasyonel sanlar şu kesitlerimiz berden men size şöyle düşündireyim. I harf bilen belirlenýär. I harf bilen belirlenýär. Ya da şunu başka düşündirmede kök 3 mesela kök 3 irrasyonel san bolýar. Çünkü kök 3'ten anyk bir san çykanok dowam edýär. Anyk bilmeýän sanlar diýseňiz bolýar. Minus kök 7 mesela doğru değil mi? Anyk kellemizde kök 7'den hiç bir san gelenok. Ýakylaşyk baha gelýär ýöne anyk baha gelenok. Şonuň üçin şulara irrasyonel san diýilýär. Ya da pi sany 3,14 dowam edýär. Hani gaty uzak gidýän sanlar ya da E sany 2,71 dowam edýär. Şulara irrasyonel sanlar diýilýär. Ondan soň hakyky sanlar. Hakyky sanlar R harf bilen belirlenýär. Baş R harf bilen belirlenýär. Indi hakyky san näme diýmek? Başta geçipdik, en birinji natural san geçipdik, bitin san geçipdik, soň rasyonel sanlar. Şolaryň hemmesi hakyky sanlara degişli bolýar. Yani şolaryň hemmesi şol sanlarda hakyky san bolup gidýär. Çünkü ýöne irrasyonel sanlar hakyky sanlaryň aýrtynykda degişli bolup gidýär. Yani irrasyonel sanlar natural, bitin, rasyonel sanlaryň hiç bir baglanşygy ýok. Diňe aýrtynykda hakyky sanlara degişli bolýar. Dowam edelim onda. Indi juht sanlar näme diýmek? Juht sanlar soňy 0, 2, 4, 6 8 sifirlere butoryan ähli sanlara juht sanlar diýilýär. Çünkü 2 mesela 12 ya da başgaça aýdyrmada da ähli 2'ye bölünen sanlara juht san diýsem bolýar. Ya da soňy 0, 2, 4, 6, 8 butoryan sifirlere juht san diýilýär. Juht sanın umum formasy 2K. Şöyle 2K. Yani K'nın yerine istendik bir san koysak netije juht bolýar. Çünkü indi tek san näme diýmek? Soňy 1, 3, 5, 7 we 9 sifirlerini butoryan bitin sanlara tek sanlar diýilýär. Mesela 11, 253 soň 3 bilen butoryan diýmek şu san tek san. Yani minus 1, 703
Bunun tek san yani 1449 son 9'dan kuturan sebeple buna tek san değiller. Tek sanın umum forması 2K koşmak var. Yani K'nın yerine istendik bir tane koysam netice ne böyle? Tek san böyle. Koyup görelim. Öğrenimiz bağla. Devam edelim. Şimdi yönükü sanlar hem değil mi? Dini özünde ve bire bölünen birden başka natural sanlara yönükü sanlar değillerdi. Kesitleme şu. En küçük yönükü sanımızın 2. Dini özünde bölünen sanlar. 2'nin dini 2 öğret biliriz. Birden başka. 3'ü dini 3 öğret biliriz. 5'i dini 5 öğret biliriz. 7, 11, 13, 17. Dini özünde bölünen sanlar. 31 mesela 30, 31'den sonra haysi o geldiler. Fikirlen korun. Komentarı yazabilirsiniz. Şimdi düzme sanlar, kesilmesine mi? Bire ve özünden başka iyi olmanda yeni bir natural sanlar bölünen sanlara düzme sanlar değiller. Mesela 8. 8 birden başka mesela 4'e bölünüyor. 8'e bölünüyor, 2'ye bölünüyor. Çünkü şerti iyi adından 2 tane bölünmeli. Çünkü 6'yı mesela 6 sanlar bölünüyor, 2'ye bölünüyor, 3'e bölünüyor ve 6'ya bölünüyor. Çünkü 2'den kod bol kıttı yani demek ki düzme sanlık gidiyor. 12 2'ye bölünüyor, 4'e, 3'e, 6'a, 12'ye bölünüyor çünkü şulara da düzme sanlar değil yani. Şimdi palajital sanlar ne demek? Sanlar okundu. Sanlar okundu. Nor'un sanında yerleşen sanlar palajital sanlar değil şulara. 1, 2, 3, 4 şulara. Natural sanın dikkat yani alamatları palajital olsaydı palajital sanlar değil yani. Mesela 3, 1, 2, 10, mesela şu Nor'un sanında yerleşen eksi sanlar palajital sanlar. Atrisyatlı sanlar var şimdi. Sanlar okunduğunda No'nun çepinde yerleşen sanlara atrisyatlı sanlar değil yani. Çünkü No'nun çepinde. Hem mesela No'nun küçüğü. Bu tabi gittikçe küçülük gidiyor. Atrisyatlı sanlar. Minus 1, minus 2, minus 3'ler. Şurada da minus 1 ile minus 2'nin arasında bir neçe atrisyatlı sanlar var. Çünkü